Türkmenin Ağoy binasının öňünde geçirilen bir bäseşen vilayet tapgyrna Daşad vilayatynyň etrapdyr şäherlerinden desapy tapgyrlarda ýeňji bolan ýaş estrada aýdymçylar gatnaşdylar. Ýeri gelende vilayet häkimliginiň hemde vilayatyň medeniýet müdürlüğiniň bu bäseşigi ýokary derejede geçirmek üçin ähli mümkinçilikleri döredilmegini bellemek möhümdir. Bäseşen etrapdyr şäher tapgyrlary ýokary guramaçylyk derejesine geçirildi. Ýerine ýetirilen halk aýdymlardyr. Ýarky zaman estrada aýdymlary aýratyn täsirligi we täzeçiligi bilen tapatlandy. Bäseşe gatnaşýan aýdymçylara onuň düzgünnamasyna laýyklykda ýokary talaplar bildirildi. Şonuň netijesinde bäseşen vilayet tapgyryna aýratyn dekeni ukyply aýdymçylar gatnaşmagyna hukuk kazandylar. Emin agdalary olaryň aýdymlary ýerine ýetirişlerine, sahnada özlerini alyp barışlaryna, aýdymlaryň sözlerini dürüst aýdyşlaryna da uly üns berdiler. Boydan maşa şatlyk şowkuna beslenen bäseşen ahyryna onuň ýeňijileri belledildi. Hatakygy dekeni estrada aýdymçylaryň ikisi bäseşen ýeňije sylyp oglan edildi. Olar bäseşen döwlet tapgyryna çykşetmäne hukuk kazandylar. Bäseşen ýeňijilerine, oň atmyşlara hormat prezidentiniň adymyndan gymmat bahaly sowgatlar da baralý ýagdaýda goşuldy.